Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi rabbil alamin we salatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. 97-nji jelese terjime Kuranymyzdan we 7-nji jelese Hz. Musa ala nebina we aleyhi salatu vesselamyň aleyhi salatu vesselamyň dastan zindigisinden. Gürrüňimiz Musa aleyhisselamyň dastanyndan ştak bardy. Ki Musa aleyhisselam sagaman Fer'uniliň elinden gaçyp atyp, Şoýb aleyhisselamyň hanwadasyna penahende boldy. Penahende bolandan sonra we kassa aleyhil kasas öz ýagdaýyny aýtdy, şeýle boldy, şuparym boldy, birini urup öldürdim, gaçyp gaýtdym, şuparym boldy. Kala la tahaf. Penahendä diýdi diýe sen gorkma. Nejewte minel kawmiz zalimin. Sen nejat tapdyň, Fer'on Fer'on-da bolsa bolsun, eddaýy Hudaýy etse etsin, o näme etse şo Müsürde. Bu taýda Medýen biziň ýurdumyz, elinden geljek iş ýok. La tahaf, nejewte minel kawmiz zalimin. O tarapdan Hazreti Şuaýb aleýhissalamyň gyzy, ki adyna Safura diýipdirler, Safura Musa aleýhissalamyň diýanatyny görüp, şony özi kalben şoň bolup berşini gowy görüpdir. We dädesine kenaýatan, Ýa ebet iste'jir, dädejan şuny sen diýipdi, kireýine tut şuny diýipdi. Inne haýre men iste'jertel kawiýul emin, behterin ejir, karyger, ol karygeri ki gawi, Hem emin, hyýanat etjekge. Gabylygyna näme şo goýlary suw ýakşyndan bil. Palança adamyň çekip bilmeýän häkisini, palança adamyň tüýşürilmeýän daşyny, on adamyň mag göterilmejek zadyny öz, on adamyň zordan göterýän zadyny özi etdi. Eminligini nirden bildi? Eminligini şundan bildi ki, şo tada gara şu zenanlary gözlejekgäden, o hem soranda baryp-da dädem gel diýip aýtýar diýende-de sen oňa zenana sen meň yzymdan ýöri. Biz ol bir hanybadaň adamlaryndan ki biz zenanaň yzyndan gözlemeýäs diýip aýtdy. Şondan-da bildi ki wagan şu bir emin adam, hyýanat etjek adam däl. Şo suratynda Hazreti Şuaýb aleýhissalam-da muny öz maslahat bilip, Inni uridu an unhik unkihaka diýe. Eý Musa men seni diýe, gyzym diýe, saňa diýe berjek diýip aýtdy. Däde salah bilipdir. Tarapyň dindarlygyny bilenden soňra, sen şu suratynda bar ahym, o-da ýok, Musa aleyhisselam dädesi kimligi belli däl şu zady. Nädeniň kimligi-de belli däl. Bir tanylýan adam-da däl. Başga bir ýurduň adamsy. Emma tarapyň dindarlygyna göz dikip, dindarlygyny bilenden soňra, o galan zatlar bar ahym, kän bir izdiwaçly zat däl, beter inlemeli zatlar däl. Osam şondan häk edip, oňa gyzyny berýär. We karar bolýar, sekiz ýyla hetmin goýun bakmaly, on ýylda nahaýatdan Musa aleyhisselamyň arasynda söz geçýär, ki men sekiz ýyl bakaryn ýa on ýyl bakaryn, öz ygtyýarymda diýýär. Ýani on ýyla barmaklyk ygtyýary, sekiz ýyl hetmi, şo berse muny kabul edip şeýle-şeýle, muňa ýazyşmalymy, bozuşmalymy ýok, wallahu ala ma naqulu wekil. Allah Taala biziň etýänimize özi wekil, kafi şo, söz berýärler. Şo suratynda on ýyllap şu tada galýar. On ýyl kamil edenden soňra hesap et, Hz. Musa aleyhisselam bir şahsyýeti Hudaýy, diýseň hudaýlykly adam. Ondan aňyrda hudaýlykda hiç kim ýokdy şo wagtda. Şoýb aleyhisselamyň ýanyna on ýyl gezipdir. Diýseň Hudaý diýip bilen adam bilen on ýyl gezipdir. O şo bilen ibadet edipdir, şo bilen namaz okypdyr, şo bilen araza tutupdyr. Şo bilen mana ýaşapdyr. Sen hesap et, Allah tebarek we taala bir şahsyýeti terbiýet beripdi, ki şo garar iň ki teleke adam ýeriň ýüzünde ki Fer'aun bilen şonuň mukabylynda gidip durmaly. Onuň şu suratynda bir gawy adam boljak bolsaň sen zerur bir gawy adamlaryň ýanynda gezmeklik hetmin gerekli bolýar ýani. Hemçinaniki Eser-i hemneşini ahadislerde kän geligli. Eser-i hemneşini. Pygamber Hudaý sen hadisi mefhumyna gelýär. Düýe bakýan adam, at bakýan adam gururly bolýar diýipdir. Umuman şeýleräk. We goýun bakýan adam Pespäl bolýar diýipdir. We sen hesap et, heýwan şu. Şu heýwanda hem kelamy ýok. Sen heýwan bilen kepleşip bilmeýäň kim. Emma hem mejlisi bar. Hem gademi bar, hem rahy bar şu heýwan bilen. Şu heýwanyň gylyk-häsiýeti adamzada ýokaşýar. Kemal hemneşin dermen eser kerd we gernemen haman hakem kastem. Sadi rahmetullahi aleyh Awdallap şuny aýdypdyr bilýäňmi? Näme diýýär? Geli hoşbuý der hammam ruzi. Bir däne palçyk, bir mum ýaljak hoşbu getiripdir biriniň eline beripdirler. Geli hoşbuý der hammam ruzi. Resid az dest mahbubi be destem. Şeýle şeýle şem falany saňa berdi diýip aýtýarlar. Bedu goftem ki muşki ýa abiri, ýaňkom şol palçyga ýüzlenip aýtýar. Ki sen muşkmy sen, abirmi sen, näme sen? Bedu goftem ki muşki ýa abiri ki az buýe dalawizi to mestem. Hesap etsa-da hammam mesal urupdyr-da. Şo bir adam hammama girjek bolsa, gara şu özüni arasalajakdan. On bärden-de bir hoşbu zat barypdyr. Hoşbu zat sen atyrda hammamdan çykypdy, sen öz zähmetiňe çekipdirsiň, gapdalynda bir hoşbu bir zat gelse, sen beter arassalanýaň, beter hoşbu bolýaň, beter balakim sen temiz bolýarsyň. Şoňa mesal urup aýtýar. Geli hoşbuý der hammam ruzi, resid az dest mahbubi be destem, bedu goftem ki muşki ya abiri. Şeýan palçyk aýtýar. Ki ez buýe delawizi tömestem. Begofta, ýagny palçyk kepleýär, palçyk kepletip sada. Begofta men geli naçiz budem. Weliken müddeti bagul neşestem. Kemale hemneşin dermen eser kerd we gerne men hemen hakem kestem. Ýani sen şu bir tejribe şöde zat. Hatda ilmi taýdan sen şu başyny bäs edipdirler. Ki adamyň ýüreklerinde, şu meň ýüregimde, seň ýüregiňde, biziň her haýsynyň ýüreginde bir sürü ihsasat bar. Bir sürü jezebat bar, bir sürü nury iman bar, bir sürü günä keşeş bar, bir sürü sogaba keşeş bar. Şu hotbahat otyrkaň bir-birinden adamyň kalby eser edýär. Kemali hemneşin dermen eser kerd we gernemen haman hakem kesdim. Biz-de şo gum Onda biz gül bilen, gül ýalak adamlar bilen, moşk ýaly adamlar bilen biz palçyk adamlar oturyşmaly. Taka näme gelsin bize-de şondan eser gelsin musulman dogan. Ýogsam bar ahy men munda ola jezeşe tabşyrýan-a. Şu Allah Taalanyň ýoly uzak ýol. Kän adam şu ýola gelýär. Emma yza urýarlar. Şu Allah Taalanyň ýoluna owala haky tapmaklyk özi bir gyn. Haky tapmadan soňra haka durmak beter gyn ýöne. Haky tapjak bolsaň aňsatjak. Halysana doga etseň, dişiňde bolar, huşuňda bolar, kitap bolar, nawar bolar, ýene bir zat bolar. Set derset Allah Taala seni hidaýat eder. Emma soňra sen şoň yzyna durjak bolsaň, heý gyn zat. Onam şu taýdan ehtimaly sukut beter kän alyp barýan ýolda. Sen şu nagada adamlar dolanýarlar. Men arada bir görenmese bir ýyllap bolan bolsun. Dogry, kitap ýaňky çaphana hikmetiň ew ýanjagynda gördüm. Şeş şeýle ak sakgaly adam gözüne öýnek görüp şeýle öňümden çykdy. Külli sakgalyny syrypdyr. Menden utanyp çekildi ýa men sen menden utanýaň muny näme etdiň? Näme peýda gördüň şundan diýdi. Inçeme ýyllap 30-35 ýylyň din diýip beren adamsy şeş şeýle ak sakgal adam Allahyň sakgalyny syrypdyr. Onam şu adamyň taýmaklygyna näme sebäp? Adamyň düzelmekligine adamlar sebäp. Adamyň taýmaklygyna da adamlar sebäp ýene. Onam şu taýdan mana eger wagan bir gelen ýolumyza, şu düşünen zadymyza sabyt gadam uzak ta gabra barynça gitjek bolsak, hemişe tabşyrýan iki zat gerek. Bire öz jetdi kuşuşymyz, öz zähmetimiz, dogaň, namazyň, arazaň, Halasa şu tilawaty Kuranyň öz hususy ämallaryny gaýym durmaklyk gerek. Ikilenjiden ne hetmin hudaýlykly adamlar bilen oturyşmak, turuşmak, gatnaşmak, şol adamlaryň kitabyny okymak şu iki zat zerury. Eger şu iki zat bizde bolsa, öz jetdi kuşuşy zähmetimiz, dua bilen, zikir bilen, tilawat bilen, ikilenjiden ne çyn hudaýlykly adamlar bilen hanybadagi oturyşyň, turuşyň näme bolsun, şol adamlar bilen bolmaklyk bizi näme etýär? Sabyt gadam saklaýar musulman dogan. Mufti Şefi rahmetullahi aleyhiň bir wakyasy bar. Mufti Şefi rahmetullahi aleyh diýen şu Mufti Tagi diýendirler şu wagt. Mufti Refi diýendirler. Darul Ulum Karaçi Çidi der hududy 50 hektaryň içindäki ýatan hüjre şu. 50 hektar hüjreleriniň öz. Onam şu tada ulakan bir Darul Ulum gurupdyrlar. Ki näçe müň nefer telebesi bar. Dünýäň hemme ýerinden gelip okaýarlar. O şu tadyň banisi şu aýtýany Mufti Şefi rahmetullahi aleyh Öňki Marful Kuran bardyr, terjime farsi şo-da. Şoň ordu şu muellifi şo. Ozan muň murşidi bar, piri bar, Eşrefeli Tanewi diýerler, Hindustandan. Ozan bir Eşrefeli Tanewi rahmetullahyň ýanyna barypdyr. Ki Mowlana diýipdir, şu bäzen şairler bar. Ez jümlede özi dini şair, aryf tanylýar. Şolaň şeýerlerinde bir Zyýadyrebi bar diýipdir. Da bir egrak bar, bir adam akly üçin berdaş etmeýär diýipdir. O näme diýipdir? Onda şeýr okydy diýýär. Sohbeti salyh tura salyh konat. Sohbeti taly tura taly konat. Ondan soňra. Ýek zamany sohbeti ba owliýa, ýagny bir muddat bir çyn hudaýlykly adamyň ýanynda gezmek. Ýek zamany sohbeti ba owliýa behter ez sed sale taat bi riýa. Bir muddat sen hamana bir bir aý, on bäş gün çyn hudaýlykly adamyň ýanynda gezmeklik şu ýüz ýyl ybadaty bi riýadan nähili efzel bolmaşy kellä gelen ahyr diýipdir-de. Eşref Eli Tanewi rahmetullahi aleýh diýdi, eger men şu şeri aýtmaly bolsam, men şeý diýip aýtjak, Ýek zamany sohbeti ba awliýa, behter az hezar sal taati bidriýa, men müň ýyl diýip aýtjak diýdi. Muhsin Şebi rahmetullahi aleýh diýipdir, o hem bi Molana diýipdir, bir ýüz ýüz ýyl kellämde gelenak diýipdir. Sen muny müň eltdiň de muny diýipdir. Men näjeme düşünmem muny diýipdir. Onda diýipdir, şola bir adamlar diýipdir, şu çyn hudaýlykly adamlar, ki şola bilen oturan adam betbagt bolmaýar diýipdir. Sen şu wagt jamany görýäňmi? Sen ha şu wagt mowlud diýip, milad diýip bilýäň, her ýylyň içinde näçe milliardlar harç bolýar dünýede. Ha sen Türkmenistanyň özündemi? Türkmenistanyň özünde million million harç bolýar. O şolardan sogap antama. Bir o däl ki. Häki bir agydeýi halys towhid keten bir Hudaýa sygynmalyda. Indi şony millet dolanyp ýolma salýanyna, o ýolmaçylara bazarynda Hä, şo öwülýalar-da çagyrmaly däl diýjek o sen nip aýtýa diýe. Ozaň aýtýan gürrüňini. Şony kim haraplapdyr? Kim şoň fikir mesmumedigini? Hä, şi heýetde gezip bir adam, emma çyn hudaýlykly agydasy zady salym dä adamlaň etýän işi. Ýek zamany sohbeti ba awliýa, çyn hudaýlykly adam bilen sen on bäş gün, ýigrimi gün bir muddat gezseň, sen kän zatlar düşünip gitýärsiň. We sen lagyl şuny bilýärsiň, dogrusy, egrisi. Egri edip durkaň, sen bilýärsiň egriligini, geljekde sen toba etjek-dä, Ýa Alla meni maaf et, men-ä bilmän şuny edipdim. Lagyl-da barsaň-da, dogry däldigini biljek-de, Ýa Alla meni maaf et diýip sen toba etjek. Waý bahal ol adamyke, fakat günä edip geljek, ondan-da sogap hantama, ol haçan toba eder bilýäň. Omal oglan-uşagyň hakynda nagadar zerer bolýar. Hanybada nagadar many taýdan, imany taýdan, sogap taýdan nagadar zerer bolýar. Onsoň şu taýdan Hudaýlykly adam bolmaly biz. Hudaýlykly adam boljak bolsaň, o-da şu bir möhüm mesele. Musa aleyhisselamyň terbiýesinde şimdi Allah Teala bir tertip gurýar. Bir tertip gurýar, şu bir bir hudaýlykly adamyň ýanynda 10 ýyl gezipdir şu. Imam Gazali rahmetullahi aleyh şeýdipdir. Imam Gazali diýenleri 12 müň däne şägirdi bir rowaýata görä Bagdatdan äpbirip gitýär şu. Özüni muttehem edip, meň bolup berşim dogry däl, meň yhlasymda gürrüň bar, meň niýetimde gürrüň bar diýip, zenan oglanşyny ejaza alyp, on ýyl, on ýyl berkitipdir. On ýyldan soň öwrülip gelýär, häki hudaýlykly adamyň ýanyna gidip gelýär. Serfen şondan çyým. Nezamiýe Bagdadyň bar ahyň ýakyn medrese Nezamiýe Bagdadyň iňki ulakan re'sindäki oturan adam, onki müňden şägirdi, äpberip çykyp gitýär, nämeden çyým? Serfen özüni yslah etmedi, yslah etmedi üçin. Musa aleyhisselam on ýyl gezipdir, o-da gidip on ýyl hudaýlyk adamyň ýanynda gezýär. Öwrülip gelende häki Ymam Gazzaly, öňki Ymam Gazzaly-da. Zahyran şol, emma batynan çyndan hudaýlykly bolugly. We şo zamanda felsefe-i ýunan bilen musulmanlar şu wagt biz garpdan nägadar müteessir bolugly. Lybaslamyz şolaňky, toýlamyz şolaňky, merasimimiz şolaňky. Şoňa iftihar edilýär, pygambere at dakylýar. O-da şo zamanda garny penjimde şu musulmanlar şo paryň Ýunandan barahym, felsefe-i Ýunandan beter müteessir bolupdyrlar. Felsefe-i Ýuman, Ýunan ki kufr özi, şoňa musulmanlar hikmet dakdylar diýýär. Onsoň şolaň mukabylynda durup El-Munkaz minez-zalal diýip bir kitap berýär, Nejat ez gümrahi. Tahafatul felasife diýip bir kitap berýär. Üç kitap berýär. Şolaň, şo batylyň şeýle bir birini döwüpdir şo, Ýüz ýyla çenli äsem başyny galdyryp bilmediler diýýär. Şu ýunanylar. Yslamda eger ady-da ýok, häzir gün sen görýäň, şolarda bir izafa at ýokdur. Hudaýlykly adam, şeýle bir hudaýlykly adam, wagtyky ajaly gelende özi ehsas etdi diýýär, mende ajal wagtym bolguly. Şonda owal özüne kefen alyp goýupdyr. Oňam şonda Ymam Gazali rahmetullah ysgap, awşap, dost bilen, ýar bilen sataşmaly wagt boldy diýip, şony özi gost edip, daýza namaz okyp gyşarýar. Şo döwür dünýeden gidipdir. Şo ýerde hudaýlykly adam Tus başlady ýolda barýarkan Maşatnyň ýoluny Tus, şo tada bir harabarak ýerde-de şu wagt gabyr şo bende. Ýani wada şu beter möhüm mesele ki biz özümizi düzetjek bolsak, hudaýlykly adamlar bilen gelmeli. Hudaýlykly adam boljak bolsaň, hem öz hakyňda, hem hudaýlykly adamlaryň hakynda hetmi musulman dogan imtihan bar biziň başymyz. Zerur biz näme boljak? Imtihan bolup ýatyr. Eger hudaýlykly bolmaly bolsa bar ahim, biz zerur imtihan bolýar. Ýani hemin tory sen Hudaýyň welisi bolup başarmaýarsyň. Sen hemin tory Allah Taalanyň ýanynda meni sen makbul bolup başarmaýarsyň. Baýat bir sürü imtihanlar bermeli. Ta ki näme etsin? Şol Hudaý Tagalaň ýanynda biz makbul bolaly. Bile öz hakymyzda şeýle. Bir-de şol hudaýlykly adam diýip elinden tutup. şoňa ynam edip, şoň yzyndan gitjek bolsaň, ony näce bilmeli? Onda bar ahym ýene şo din-diýanatda ähli emelligiňi gözläp, kynçylyklaryň mukabylynda, bedaatlaryň mukabylynda, halafy şeriýetiň mukabylynda nä mygdar durýa, durubilse, goşulyşman durubilse, her kim bolsun şoň maňlaýyndan ogşar. Her wagtda, her zamanda şo maňlaýyndan ogşanyňda, ýene goşulyşyp başlasa, bilgin ki, şo hudaýlykdan ýazypdyr şo. Şoň karar däl bir adam hudaýlykly bolanda, o soram yza ýazmasyn diýen. Belam bende ba uraýalak adamla, Kuranda Allah Taala şoň dastanyny getiripdir. Wetlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ fenseleha minhâ feetbe'ahu'ş-şeytan fekâne minel-gâwîn. Ahyrda biiman geçipdir. Alym müşrik, alymy Rabbani müşrik, ähli keşf müşrik. Bir wagtda asmany gözlände, ol asmanyň arşy görýän wagty bar müşrik. Emma soňra näme edipdir? Biiman geçipdir Hudaý hakka. Otam şu taýdan görde musulman doganym şuny aýtjak bolýan, biz eger hudaýlykly bolma bolsak, biziň eger ussatlygymyz hudaýlykly ýa hudaýlykdan biljek bolsak, onda şu zerur biz özümiz zerur imtihan bolar. Şu imtihanlarda biziň çemberde hallaşdygymyz belli bolar. Allah Taala ezmedigini biz imtihan etjek diýipdir. Set derset biziň başymyzda imtihan bar. Sure-i Tebarekiň baş agyny oky. Ellezî halakal mewte vel haýat, Allah ol zat ki, ölümi ýaratdy, direlmekligi ýaratdy. Näme etjek? Liýebluwekum, Allah bizi imtihan etjek. Bu Hudaý sizi imtihan etjek diýip, we lenebluwennekum, hetmin siz imtihan edilersiňiz. Letublewunne, siz imtihan edilersiňiz diýýär Hudaý Teala. Pes onda musulman dogan imtihandan çäre ýok. Emma ol bir adam ki öz hanybadasyna baş boljak bolsa, Çyndan sen hanybadaňda bir eser-güzar boljak bolsaň, öz kowmuňda eser-güzar boljak bolsaň, öz milletiňde eser-güzar boljak bolsaň, hetmin gerek musulman dogan biz öz oglan-uşagymyzdan gawy adamlar, gawy tohumy hiç bizden galmaly bolsa, şu taýda biz şu imtihanlardan mana hetmin geçmeli bolýar. Ýogsam mana hym bu boljak zat däl. Ýöne imtihan berjek bolsaň, Molana Muhammed Ýusuf rahmetullahi diýipdir, imtihana zeruri, Kuran aýdypdyr. Ýöne dört zat öwde bar diýip. Has-da Allaň ýolunda zähmet çekýän adamlar, sen din-diýanaty öňe sürjek bolsaň, şuň dört däne merhelesi bar diýipdir, zerur şular biziň başymyza gelýär. Awal başdan näme? Istidbar. Sen öz gowumyň arasynda, dogan-gardaşyň arasynda, familiýaň arasynda sen şolary sünnete getirjek, şerigata getirjek, halap-şerden aýyrjak dört zat biziň öňümizde bar. Has-da ulamalaryň başynda awal istidbar, soram istigbal, soram hedaýa, soram riýasat gelýär. Awal gaçyp başlaýarlar. Tamam, hemme kişiden aýagy bolýar, bir mutdatlap. Ýani Pygamber Hudaý sama näçe ýyl ýagy boldy? 13 ýyl ýagy boldy dämi? Ondan soňra mala hem jaý açyldy. Öňçä gaçyp başlaýarlar. Gawy durubilseň, Hudaýda bilen amal edip, sabyt gadam durubilseň, soňky merhele Allah bilen näçe ýyl çekjegini istigbal gelýär soňra. Ondan soňra hem hedaýaly gelmäne durýar. Ondan soňra riýasat gelýärdi. Oşuň haýsam birine adam taýa taýan bolýar. Awalkysy ajylyk, galan üçüden hem süýjülik. Gaçyp başlaýarlar ajylyk-da. Otam şo taýda musulman dogan, zerur şu ýadymyzda bolsun, ki biziň başymyzda imtihan bar. Sadi rahmetullahi näme diýýär? Der muhabbeti her ki u dawa konet. Men Allany gowurýan, jenneti gowurýan, o dünýäni gowurýan, dinimi gowurýan, etigadymy gowurýan diýip, menden sen eger şu ýolda durjak bolsaň, der muhabbet her ku dawa kunat set hezaran imtihan berbeý tenet. Ne kadar ha imtihan gelýär. Ger bubat sadyk bar jefa, ger bubat sadyk keşet bar jefa diýip. Dogry bolsa, kynçylykly bolsa bolsun, men halk bilen işim ýok diýipdi. Ger bubat sadyk keşet bar jefa, ber bubat kazip gorizet ez bela. Ýalançy bolsa, entek gyýçylyk gelende, kep gelende, gürrüň gelende jahaly berýär. Aşyganla derdi del besýar mibaýet keşid, jowry ýar we gussy agýar mibaýet keşid. Musulman doganlar, hama şy biziň imtihan bolmaklygymyz zerur set derset öwde bar. Otam şo taýdan zendigimizde bolsa iki däne aýaty beter ýadymyzda saklaýly. Üçlenji aýat Sure-i Tebärek ýa ikilenji aýat, Ellezî halakal mewte wel haýate liýebluwekum, Allah bizi imtihan etjek diýipdir. Zerur imtihan bar öwde. Narahatylar bar, kynçylyklar bar, ha barmak çommaltmalar bu zatlar bar. Em osam eger biz şunda durubilmesek, eger biz şunda yza gaýtsak, gawşasak, On birlenji aýat Sure-i Hajy-da ýadyndan çykarma. Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf adamlardan bazylar bar. Allany bir gapdalda ibadet etýärler diýýär. Ýani maslahat endiş. Mugyýet talap. Adabraýyň özýet. Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylary bar, Allany bir gapdalda ybadat etýärler. Näme diýdigi? Fe in asabehu haýr din diýanat diýip ýa-ka alyp barýan ýoluna haýyr ýetişse, hemmeks berekella berýär, öwýär. Müşderiler gawy, Allah kuwwat berip durlar, kep ýok, gürrüň ýok. Hanymaz hemme zat ugurdaş. Itma'anna bihi, şoňa mutmain bolýar. We in asabethu fitne alyp barýan ýolunda muşkilat gelende, imtihan bolanda, kynçylyk gelende, inqalaba ala wejhi yzyna öwrülýär. Hasirat dunýa wal ahire, dünýä ahyretde betbagt söz etdi Hudaý Taala. Ondan şo taýda musulman doganlarym, şu tutunan ýolumyz, Hanefi mezhebe amal etjek bolup adaby eden geçipýäs. Şu zerur, şuň öňünde mundan-da ulakarak kynçylyklar bar. Şularda eger biz durubilmesek, Bir mahlugyň göwnüni görjek bolup, Halygyň göwnüne degseň, türkmenler näme diýýär? Göwün gören jennet görmer diýipdir. Göwün görmek gowy zat. Emma Allatagalaň göwnüne degiljek bolduka, şerigata depelenjek bolduka, geçenki jelese aýtdym-a, Allatagala hyýanat boljak boldy, Resulullahyň sünnetine hyýanat boljak boldy, şo taýda sen haky nahak keplemekligiň ýa şo nahaka goşulmaklygyň Allatagala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, zenanalar, La tehunullah, Alla hyýanat etmäň diýipdir. Allaň hyýanaty näme? Bilip durun şuň bedgatlygyny. Bilip durun halap-şerligini. Sen ýene şony täýit etýärsiň. Diliň bilen täýit etmeseň-de, emeliň bilen täýit edýärsiň. La tehunullaha wer-rasul, Alla-da hyýanat etmäň, pygambere-de hyýanat etmäň. Bilip durun halap-sünnetligini. Ýene-de sen, hop, bir wagt bolýar sen kepläp bileňak. Kepleseň-de kabul etmejegini bilýäň. Mowlana rahmetullahi aleýh Zekeriýa rahmetullahi Fezaili amalda gysmeti Fezail ýaňky emr ma'ruf nehy münkerde diýipdir. Bir ýerde sen görýäň sen kepem gulak asjak ýaly, onda şaýat gonjaýsa sukut, keplemän durmaklyga şaýat ejaza bolsun diýipdir. Emma ki sen goşulmaklygyň, barmaklygyň we her nähili kepläp biljek içim agyrýar, men agzym arada meň diý. Bir zat tapda sen şo tada şondan goşulmakda marahym hetmin gewrämizi çekmeli. Ýogsam biz Eger keplemekligimizde haky nahak etsek, ýa şo Alla hyýanat, ýa Resulla hyýanat. Eger goşulsak-da hak, nahaklara, ýa Alla hyýanat, ýa Resulla hyýanat şo musulmanlar. Onsoň şo taýdan şu on birlenji aýat sureýe Hajden ýadymyzda bolsun ki biz Hudaý Taala imtihan etjek. We eger imtihanda biz durubilmesek, Allah Taala näme diýýär? Hasirat dunýa wal ahire. Dünýä ahyretde siz betbagt diýipdir. Näme diýip? Bir şuny ýazjak mahluk. Öten agşam, öňki agşam asmany gördi diýen, nagadar asman bar depede. Bu eteginde-de näme barlygyny Allah bilýär. Küre zeminiň özi näme? Bir ignäň ujy ýaljak şi. Küre zeminiň içinde hem biz näme? Şu binahaýat saklap duran Hudaý, gudratly Allanyň şol azamatly öňünde şun ýaljak bir däne özüň ýaly mahluk ki peşew dehretde öz elinde de, hiç zatda öz elinde de. Şoň göwnüni görjek bolup, şoň göwnüne degmeli. Allah hasiret dunýa wal ahiret. Dünýä ahyretde betbagt diýip aýtdy. Şoňa musulmandygyň onçadan gaýym bolmaklyk gerek. Musa aleyhisselam şondan bu tada ýaşap ýa oşa suratynda Abail hop goýun çoban bolupdyr da. Oň muňa taýak gerek bolýar. Hom öýde näçe taýak bar diýýär. Şaýyp aleýhissalam bir gün diýipdir, şo taýakdan birini maňa berseň, men mal bakjak men. Onda bar haýsyny alsaň ala diýen gürrüň, bar näçe taýak, näçe taýak bar, haýsyny alsaň ala diýipdir. On bardy diýä şo tada Hazreti Adem aleýhissalamyň bir taýagy barmyşdy. Ondan Nuh aleýhissalama, ondan Hazreti Ibrahim aleýhissalama, ondan Şaýyp aleýhissalamyň eline gelen taýak. Bir taýak hem şo esalyň dependen tutýaň. Eý, şon ýalak şe depesi şeýerräjik şeýle tutulýan ýaly. Ohm ýaňky taýak şu Musa sen giren şo özi hotwat ilerletdi Allaň emrini. Doň Musa sen men aldym şony aldy diýä. Çykdy da şeýh men şony aldym diýdi. On şeýle sen ony goý diýdi. O has taýak başga birini al diýdi. Şeýlem hawa başga birini al, muny alma diýdi. Bolýar onda goýan şo ýamaşadan başga birini aljak bolýar ýene şu taýak ilerleýär. Oň ýene şony aldy diýýär. Şeýle berseň sen başga birini alsana diýipdir. Bolýar, goýança ýene taýak ilerleýär Allanyň emrine. Oň şeýle berseň ahyr diýipdir, bu seň sämiýäň bolmaly diýipdir. Saňa nesip ýaýak bolýar, sen ala diýipdir. Goýmakmy dillaň sat, goýmakan adam bilýär. Nagadar gyýlyk çekipdir bilýäň. Sen şu günde bir musulman, jawan oglan, et effete pak damanyny saklamadan çürim gitýär Türkiýede işleýär. Ha, hulasy başga ýurtlara gidip işleýär, başga şäherlere gidip işleýär. Şu serfe men nika etjek, halal nika etjek, öz iffeti pak damanymy saklajak diýip zähmet çekýän oglanlar, şolar, şonuň şu bolup berşiniň hemmesi ybadat şoň ýaly. Ybadat diýýärler sen Hudaý bilen pygambere görä bolmaklyga alada etmeklige diýilýär. Haýsy bir zat bolsun, şu biziň oturmaklygymyz ybadat. Deşjikde gireňde Hudaý bilen pygambere görä bolsaň ybadat. Zenanaň ýanyna baraňda-da Pygamber Hudaý sallam biri sorapdyr, Ýa Resulallah diýipdir, şi zenanaň ýanyna bir söhbetdeş bolýaň, sogaby barmyşyň diýipdir. Pygamber Hudaý sallam diýdi, meger zyna edende günäsi ýokmy diýdi. Hawa, şo sogaby bar-da şoň diýipdir. Ýani şo-da bir ybadat. Ýani her bir bize ybadat diýlende şu eý namaz okymaly, araza tutmaly ýok. Sen hemme zadyň bilen ybadat edip başarýarsyň we sen entejik zatda Hudaýyň aýtýanyndan çyksaň, sen şeýtanyň ybadat edip başarýarsyň. Düşündirip bilýärmi aýtýan kelimini? Sen Hudaý bilen pygambere 24 sagat haýsy bir zady Hudaý bilen pygamber edipdir diýseň, şu ybadatyň şo seň. Haýsy bir ýerde sen Hudaý bilen pygamberden çykyp, aý bolar-da ganymat boha diýip, Nefs şeýtanyň gününe gitseň, o kimiň ybadaty bolýar? O şeýtanyň ybadaty bolýar. Bize ybadat diýleni fakat namazmyka diýipdir, arazamyka diýip. Halinki, şu biziň Hudaý Taalanyň her bir buýran zady ybadat, we Allah Taalanyň her bir buýran zadyndan çykmaklyk, emdi suratynda şony özüň adan tutu, adat tutmaklyk şeýtanyň ybadaty. Şondan Musa aleyhisselam bu tada On ýylläp şuň ýanynda gezdi. Karar goýupdyr şo awalky ýylda. Palam porum goýun dünýä gelse seňki diýipdir Şoýb aleýhissalam. Çürüdi, maňlaýynda bir ak bardy, aýagynda tekil baglasa, bir alamat belläpdirler, haýsy bir goýun şu şekilde gelse, seňki diýipdirler. Bolýa. Allah tebarek we taala emrine diýä, Şol gaýtjak ýylynda, onlanjy ýylyndy, Musa aleyhisselam gaýtmaklyk ýuwaş-ýuwaş ýüregine çekilip nänem boleýin, dogan-gardaşym boleýin, pygamber boljagyndan habary ýok. Oňam şony şo ýyl diýýär, köpden köp diýýär, şol aýdylýan goýundan guzady diýýär. Oňam bir süri goýny bolupdyr hemmiň. Oňam bir gün gelip aýtdy diýýär şeýle-şeýle, Ýa Şuaýb men şeýle-şeýle gitjek ejaza berseň enem göresim gelýär, doganym göresim gelýär. Bir mutdatda bar onuň geçigili, o gürrüň bolsa könelşigili. Gidip göresim gelýär. Göresiň gelýän bolsa onda bolsa şeýle bolýar diýip diýýär. Şuaýb aleyhisselam hemme zadyny teýýarlap, zat edip, malyny ýaňky öz goýunlaryny zadyny juda edip, sürüsini zadyny hemme ýer-içer aňy bilen dogrulaşdyryp-da, muny gawulyk bilen ýola saldy. Aýalyny alyp gaýtdy diýýär. Olam alaşlardan bir zady eşara edip aýdypdyrlar we diýipdir, aýal gelipdir adamsyna, adamsy nirä gitjek diýse, şerigat ugrunda bolsa muhalefet etmek haky ýok, baýat şo bilen gitmeli. Men hetmin enemiň ýanynda ýaşamaly men, dädemiň ýanynda ýaşamaly men, men öz obamda ýaşamaly diýen gürrüň ýok. Nirde sen adamyň sen bilen hoş bolsa, şo taýda ýaşamaklyk gerek. Musa aleyhisselamyň zenanasy Safura Muty zenana şondan bileje diýýär, gaýtdylar diýýär Misre garşy. Näçe gün ýol ýörimeli? Sekiz gün ýol ýörimeli. Sähraýy Sinadan geçmeli. Zenanasy göwrelimişdik. Bu-da bir sürü goýun. Ýola gelýärkäle ikindin, ikindiň yz ýanyna agşam ara ýol ýitirip durlar. Näme etmeli ha, näme etmeli, näce bol ha, näce boly? Näme etjegini bilmän Luka şo tada ýol ýitirdi küllen agşam ara. O tarapdan-da Musa aleyhisselam zenanynyň-da ýaňşy çaga boljak bolajak wagtlarydy. Gaty bir perişany, goýun öz ýatagynda bolsa durýar-da, ýogsam durmasa gyrak bolýar. Goýunlar çaşak bolup başyna gaý. Oglan-uşak-da bar gapdalynda. Oňam şu suratynda perişany bolupdyr. Ýol ýitiripdir, hawa-da sowuk. Näme deýin, ha näme deýin? Şodan aňyrdan bir däne nur göründi diýýär, bir ot göründi diýýär. Musa aleyhisselam şeýle diýdi, şeýle-şeýle öz hanabadasyna ki, aýtdy diýýär ki, siz ştada duruň, men gideýin, bir bölek ot alyp gaýdaýyn. Ýoga-da diýdi diýýär, belki ot ýakyp duran adam bar, men şondan ýol soraýyn, ýol nirededigini men bileýin diýip diýýär, şondan gaýtdy diýýär. Allah Taala şony Kuranda Muhtelif suralarda Musa aleýhissalamyň dastanyny getiripdir. Ve hel etâke hadîsu Musa iz ra'a nâra Ol wagty ki Musa aleýhissalam şu bir ot gördi diýýär. Fekâle li ehlihim kusu inni ânestu nâra Öz hanabadasyna aýtdy diýýär. Umkutu siz ştada duruň. Inni ânestu nâra men bir ot gördüm. Lealli âtikum minhâ bi şihabin Men şolardan bir bir ody Bi kabesin bir bölek ot alyp gaýdaýyn. Leallekum testalun. Siz şo bilen gyzynar ýalak. Ew ejidu alen nari huda. Ýa şo taýdan bir ýol soraýyn. Siz şu taýda duruň diýdi. Musa aleyhisselam şondan aňyrdan gaýtýar bärik. Bäräk gelen şo aňyrdan bir ses gelýär. Allah Taala erade etýär Musa aleyhisselam şeýle kepleşmekdi. Felemma ataha nudiya ya Musa. Musa aleyhisselam şeýle nida edilipdir. Inni ana rabbuk, eý Musa, men seniň Rabbyň Allah, inni anallah, men Allah diýdi Allah Taala. Fahla'na aleyk, köwşüňi çykar diýdi. Aýagynda jyrmy barmyşdy, köwüş barmyşdy. Inneke bil wadil mukaddesi tuwa, sen tuwa bir pak mekanda, sen köwşüňi çykar diýdi. Musa aleyhisselam soran sorapdyrlar. Sen näce bilen şoň Hudaýlygyny diýipdirler, kepleşýäniň diýipdir. Onda sesde mek, sesde jähet ýok diýipdi. Ses her ýerden gelýär diýipdi. Bir jähetden gelenak. Ses gelýär, dört tarapdan gelýär diýipdi. Şondan öwe gelýär adam. Allah tebarek we taala şonda Musa aleyhissalama kepleşipdir we kellemallahu Musa teklime. Şefahaten ruda kepleşipdir. Fakat nur görünýär. Allah taala aňyna sesi gelipdir. Şo Hudaý ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradypdyr. Şony bir gün görmelilen. Näporm kaşy zat? Näjir zat kaşo? Allah taala näjirlik ýok, näpormlyk ýok. Bimesal zady bir gün şo Hudaýy görmeli. Musa aleyhisselam şonda kepleşýär. We Allah taala oňa diýýär ki, ýa Musa, inni ene ahtartuk we inni ene ahtartuke. Musa aleyhisselam men, ýa Musa men seni intihap etdim diýýär. Festemi' lima yuha. Sen öz aýdylýan zada gulak as. Hesap et, o-da Musa aleyhisselam hakynda Allah tebarek we taala we ene ahtartuke men seni intihap etdim. Şu intihap etdim diýen lefz Allah tebarek we taala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kullu ummatynyň hakynda aýdypdyr şu. Huwa jtebakum Allah sizi intihap etdi diýip. Musa aleyhisselam diýýär we ene ahtartuke men seni intihap etdim diýip. Pygamber sallam ummatynyň hakynda ki biz bolaýly huwa jtebakum Allah sizi intihap etdi diýip. Hemmejegimize Biziň intikamymyz näme mebnasy bilen? Çünki geçen pygamberleriň wagtynda fakat pygamberiň özi pygamber bolup gelipdir. Galanlar zähmet çekipdirler gapdan kömekleşip. Emma indi pygamber gelmejek bolansoň, şu ummatyň işini, wezife emr maruf nehy munkeri ulamalaryň boýnuna, şu ummatyň boýnuna goýupdyrlar. Şo taýdan Allah tebarek we taala huwe ijtebakum biz intikap etdim diýýär. Şo taýdan biz intikap şoda biz. Hudaý tebarek we taala bize şol magam beripdir, ýöne gynansak-da musulman bu gün öz magamyndan habary ýok. Hop. Allah tebarek we taala ştada Musa aleyhisselama awwal başdan agydany öwredipdir. Ikilenjiden amaly öwredipdir. Üçlenjiden kyýamaty ýada salypdyr. Dördünjiden dostuňa da habardar bol diýipdir. Bäşinjiden gudratyny kök edipdir, men seni pygamber etjek diýipdir. Awwal başdan Hudaý tebarek we taala Musa aleyhisselama agydany öwretýär. Näme diýýär? Inneni enallah, eý Musa men Allah men diýipdir. La ilaha illa ana men Allahdan başga hiç bir ma'budy ýok. Fa'budni men Allahny ibadet et. Ma'bud men diýipdir Hudaý. Padyşah men, serfen meni Allaha ibadet edilmeli. Başga hiç kim ibadet edilmeli. Sen şu aşyny özüňe basyp görende gawy düşünýän-de. Allah ma'bud men, fakat men ibadet etmeli, menden gaýry ibadet etmeli. Sen şu kebimiz kän aňşarmaýar şuny. Näme diýdigi şuň? Şuň we nägadar möhüm bolmaly şu Allah tebarek we taala Awal başdan şuny aýdypdyr. Sen özüňe mesal ur-da gör. Sen şu wagt biri gelip seň öýüňde. Sen öýüň başy, öýi tiken sen, serpersti hanwada sen. Külli hem umurat seň eliňde. Başga biri gelip oguldyr, körekendir, birdir, gelip ştada riýasat bagdy çykarjak bolsa sen näme jydarsyňmy şoňa? Jydap bilersiňmi sen şoňa? Sen çörekhana işleýärsiň, sen çörekhana sen 20 ýyl sabgaň bar. Täze gelipdir biri karger, iki ýyl, üç ýyl geçipdir, seň eda-atwaryňy çykarýar. Seň etjek işiňi etjek bolýar. Beýle şeýle edil şo sen ýalak eda-atwar çykarýar. Şoňa şol jydap bilermi? Sen marahym reisi edara bolup duruň, amyz perwerişiň. Om şo taýda sen marahym hemme zat seň eliňde, emza seň eliňde, mohur seň eliňde, ejaza senden, padaş seň eliňde, hemme zat seň eliňden geçýär. Biri gelipdir dört-bäş ýyllap arada sen bilen gawuşyp, soram näme diýip, sen ýokkaň, eteçikden mohur alyp, emza urup, padaş berip, şoňa şol adam jydap bilermi şoňa? Ýa ondan bärde-de bolsa, sen şo bir däne aýal, käwagtda bir sorag bolýar-da, şu Edison baryp bejeripdir diýip. Naqadar kafirler ýagşylyk edipdirler diýýär. Şola Hudaý tebarek we taala şony diýýär, jehenneme ýakmaly şony diýýär. We-de şuny ulamalar mesal urupdyrlar. Sen şony özüňe basaňda jydap bilmeýäň. Hudaýa basaňda Hudaý näin azap berýär diýip soraýaň. Özüňe basaňda jydap bileňok. Şoňa näzire? Molana Muhammed Omar rahmetullahi aleyh Şemşir Borana misal beripdir. We-de diýipdir, iki däne heleý bar diýipdir. Bir heleý bar, Adamsynyň hemme hyzmatyny etdi. Iýer, içer, ýatar, turar, bişirer, näme diýseň, maňlaýyny gözläp gülüp duran. Emma şu zenanada bir teleke gylyk bar, Hudaý saklasyn. Näme etýär diýýär, adamsynyň dostuny gözleýär diýýär. Ondan-da bir zat dileýär diýýär. Käwagt diýip oňa-da syzjaýar diýýär. Aý, şu zenanaň, şu gaýratly erkek adam, Şu meseläni bilen güni şu eden hytmatlary şoň gözüne gelermi? Ýa bilen gün kowka berermi? Biz jydap bilmeýäs şoňa. Emma bir zenana bar. Beter gawda hytmat etýär, ýöne jeň demeň ardy kepde bar, gürrüň de bar. Ýöne düşegine hyýanat edenak, ýürekden şu adamsy bilen. Her bir gürrüň bar, ýöne kalben şu bilen ýöne. Şu ikilen zenana. der her surat saklanylýar, emma awalky zenanaň hemme hytmat edeni bilen o göze gelenak. Eý şo suratynda musulman dogan, Allah Taala padyşa men, mabut men, fakat men ybadat etmeli diýip du, şoň ybadatynda bir adam getirip şerik getirseň, başga birini şerik getirseň, Allah tebarek we taala men şony bagyşlamaýan. Innehu men ýüşrik billah fakat harramallahu aleyhil jenne. Her kim Allaha şerik getirse Allah şoňa jennet haram etdir diýär. Ne yapar sen özüňe basaňda tur ura ýok bol awara git nirä gitseň diýip aýal kawjak sen. Emma Hudaýa gezek galsaň edilson bark bejeripdir. Edilson kimden çyn bejeripdir? Özünden çyn bejeripdir. Hudaý çyn bejeren zady ýok. Sogap diýip bejeren zady ýok. O dünýeden çyn bejeripdir, dünýeden paýyny alypdyr. O kofr bilen şirk bilen dünýeden giden bolsa, Hudaý teberek we taala şu zatlary musulman dogan äslen kabul etmeýär. Awwal başdan we-de Inneni enallah la ilahe illa ana Allah menden başga mabut ýok. We-de şu bir düşünmeli zat indi. Men geçesim gelenak. 20-nji paraň başyny gözde. Emmen halakas semawati 20-nji paraň başlagan oky. Şo tada Allah Taala 5 aýat getiripdir. 5 aýatda 5 sefer bir zat sorapdyr. Şoň dördüsinde hemme musulmanlar bir kepleýär. Bir jogap berýär. Äslin bir musulman tapmarsyň, ýok başga bir zat diýsin. Hemme musulmanlar Allah Taala şonda da 5 soragynyň dördüsine hemmejik bir kepleýär. Eger biri başga bir zat diýse, höýt, Külli bir milliard hordy ynsan musulman şuňa aýtýan ýalňyş diýerdi. Allaň soraglaryny gördi. Amman halakas semawati wal ard meni Allah soraýan diýä. Asmanlary ýeri ýaradan kim? We anzala lekum minas semai maa kim ol zaty ki siz üçin depeden ýagyn ýagdyrýa. Fe anbatna bihi hadaika zata bahja Allah biz gögertýär şo suw sebäpli baglary, bakjalary. Mâ kâne lekum en tunbitû şeceraha, Siz başarmaýarsyňyz baglary gögertmeklige. Indi gögertmekligi soraýan indi wede, Lâ ilâhe illallah hakynda sorag. Lâ ilâhe illa ene sorag daş. Sorag etýär size. A ilâhum ma'allah, aýa Allah bilen bile başga bir elahi barmy? Asman ýeri ýaradan kim? Hemme kişi Allah diýýär. Depeden ýagyn ýagdyrýan Allah Taala. Bag-bakjalary gögertýän Allah Taala. Allahdan başga etýän barmy? Hemme kişi ýok diýip aýtdy. Ikilenji sorag bar, ikilenji aýat. Amman ja'alal arda karara. Kim ol zaty keşi ýeri mähelle zindegi etdi? Wa ja'ala hilalaha anhara. Kim ol zaty keşi ýeriň arasynda akarlar goýan kim? Wa ja'ala laha rawasi. Kim ol zaty ki ýeriň üstünde daglar goýan kim? Wa ja'ala beýnel bahreýni hajiza. Iki derýaň arasynda ulakan Okeanus ulakan derýa, şuň arasynda perde goýupdyr. Süýji derýa, şor derýa, bir-birine goşulyşanak, gatyşanaklar. Kim edipdir şulary? A ilahum ma'allah, aýa Allah bilen bile başga bir ma'budy barmy? Ýeri mähelle zindegi eden kim? Hemme kişi Allah Taala. Ýeriň arasyna akarlary goýan kim? Hemme kişi Allah Taala etdir. Ýeriň depesinde daglary goýan kim? Allah Taala. Derýaň arasynda perdeleri perdäni goýan kim? Allah Taala. Baş ýetýän ýok dämi? Ýok. Ýene üçlenji aýaty bar, men muny äpberip barýan. Dördünji aýata geçeýli. Emmen ýehdikum fi zulumatil berri wal bahr. Kim ol zat ki sizi düzüň garaňkylyklarynda, çölüň garaňkylyklarynda, derýaň garaňkylyklarynda sizi ýol kökezýän kim? We men ýursilur riýaha buşran beýne ýedeý rahmeti. Kim ol Allah, ol kim ol zat ki ýagyn Allanyň rahmeti, şondan öňünçä ýeli berýän kim? A ilahum ma'allah, aýa Allah bilen bile elahi barmy? Ýagny Hudaýdan başga zat etýän barmy? Hemme kişi ýere ýer kim ösdürýär? Allah Taala ösdürýär. Düzlerde ýyldyzyň üstünden zatlaryň üstünden ýol görkezýän kim? Allah Taala diýär. Bir musulman tapylmaz başga bir zat diýsin. Bäşinji aýda baraýly. Amma ýebdaul halka thumma yu'idu. Kim ol zaty ki hylgaty başlaýar diýär. Däneleri bir gömüp gaýtýar, soň gögertýän kim şo diýär. Başga gögertýän barmy? We men ýerzukukum minas-semai wal-ard Kim ol zady ki, asmandan ýerden size ryzk berýär, kim etýär? A ilahum ma'allah Aýa Allah bilen bile başga magbudy barmy? Eger bir musulman tapsaň, şuny başga biri etýär diýsin, tapylarmy? Şu wagt çen bir adam gördüm ki, ýagyn malahym, Hamana başga perişde ýagdyrýar diýsin. Mikail aleyhisselam ýagdyrýar diýsin. Ýeri ýaradan malahym ahulla diýsin. Akarlar akdyrýan pirle diýsin. He? Asman saklap duran sofla diýsin. Barmy şu bir adam? Emma şu ortadaky üçlenji aýata baranda nagadarla bar töweregini gözläp dur. Allah Taala näme diýýär o-da? Emmen yujibul muztarra iza daa perişan adam perişan bolup sygynanda. Kim şoňa jogap berýär? Şoň işini dogrulaýan kim? We ýekşifus-su, kynçylygy çözýän kim? We ýej'alukum hulafa'al ard, sizi ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyran? Emmen ýujibul muztar, perişan sygynanda kim jogap berýär? Kynçylygy kim çözýär? Şu taýda jogap berýän Behawetdin bolýar, Halat Nebi bolýar, Resulullah bolýar. Şular jogap berýärler saňa çagyraňda diýip. Sen näce boldy bäş aýdyň galan dördünde hemmesinde bir Hudaý diýip durduň. Şuňa gezek galany sen sagyň soluň gözleýäň. Näparym boldy? Olarda Hudaý telek kuçekden içerik getirmediň hi? Şuňa gezek galanda ol jogap berýär. Sen Hudaý bilen deňe tutduň sen şada. Dogry sen kafir müşrikli ýalak däl. Emma sen şada ýalňyşda sen şuny. Bu de meň aýtýan istilalymda Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh Hojatullahil Balygada Ebwabu şirkde, Aksamu şirkde şuny açyklap aýdypdyr. Şu zat Hudaýyň işi. Allahdan başga hiç kimde ýok şu. Ýok, Hudaýyň elinden gelýär kim, gudraty bar kim. Baba, men seň Hudaýyň gudraty bilen işim ýok. Hudaý etmeýär, eşitmeýär diýip dur. Hudaý şoňa berjekýär diýip dur. Hudaý menden başga etýän ýok şuny diýip dur. Sen diýýäň, ýok, Hudaý etdirse etdiräm ol diýýäň. Kimiňki andan başlady? Kimiňki andan başlady? Bizde Hudaý, Kuranda Hudaý Taala diýipdir. In ted'uhum la yesma'u duakum. Allahdan gaýry çagyrýanlaryň Uzeýrdir, perişdelerdir, pygamberlerdir, Isa aleyhisselamdyr. In ted'uhum eger siz şolary çagyrsaňyz, la yesma'u duakum siziň çagyrmaklygyňyzy eşitmeýärler. We lew semi'u ferezen eşitse-de mestejabu lekum size jogap berip siziň işiňizi dogrulamaýarlar. Ýok, Hudaý eşitdirse eşitdirem bolýar. Men baba Hudaý eşitmeýär diýipdir diýende. Hudaý eşitmeýär diýipdir, bu näme? Hudaý eşitse eşitdir ama kimiňki andan başlady? Awwalky öwredilýän zat näme inälekem? La ilaha illa ana. Allah menden başga mabut ýok. Elah men, padeşah men, feryat res men, hacet reva men, muşkil goşa men. Hemmesiniň sesini eşidip hacet reva berip, yujibul muttar perişan sygnynda şoňa jogap berýän men diýýär Hudaý Taala, pes sen fa'budni, meni Allahny ybadat et diýipdir. Ibadat serfen Allah Taalaňky. Ondan soňra näme? Wa aqimis salate li zikri. Ey Musa, agydaňa dogry boldy indi, yzyndan amal gerek. Şu wagtda biziň mantagamyzda bir sile bar. Eý, agydaň dogry bolsa bolýar ahym. Men dedim, bagyşla, şu iblisiň agydasy dogry şu diýdim. Iblisiň agydasy dogry dälmi meger? Men iblis meger muşrik meger? Iblisden aňyr baş eger towhide gerek galsa, şu hatda Hudaýyň gapysyndan kowlup durka, iblis kimden dileýär? Ýa Rabbi diýýär. Kale ýa Rabbi fe'nzirni. Ýa Alla maňa mohlet ber. Kimden diläp dur? Iblisiň akydasy dogry, serfen bir Hudaýa sygynmaklyk adam nejat berýän bolsa, iblisiň akydasy dogry, bir Hudaýa sygynýar şurada. Aslan eger o Hudaýdan gaýry çagyranak. Emma amal ýok. Amalda kofr edip dursaň, amalda sen baş şirk edip dursaň, biziň öz aramyzda towhidi bölüpdir, bilýäň. We iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib. Eý, eý Resul Huda, eger meň bendelerim menden sorasa, meni Allah nirde fe inni qarib. Aýt şolara men ýakyn diýip aýt. Ujibu da'watad da. Biri men ýalbaranda men jogap berýän diýip Hudaý Taala. Şoň işiniň ugruna düşýän, dogrulaýan şony diýipdir. Boldum bolsam, ştakinçe okaýarlar. Yzynda oky, Men-ä jogap berýän diýipdir Hudaý Tagala. Men-ä siziň işiň ugruna gitýän, felýestejibû li, siz-de maňa jogap beriň diýýär. Etiýulla jogap beriň, etiýur-Resula jogap beriň. Lä tehunulla, Alla hyýanat etme diýip aýtdym, jogap beriň, wer-Resul, pygambere hyýanat etmesin siz jogap beriň diýýär. Felýestejibû li, maňa jogap beriň diýýär. Wel ýu'minu bi, meni Allaha mu'min boluň diýýär. Fedu'ullah diýipdir diýýär. Hudaýa sygynmaly diýipdir diýýär. Şu ijazat oky-da ýapyşyp aýtdy. Muhlisine lehuddin. Halys et güjüň hany şu Allaha etaaty. Etaatyň sen diňe Hudaý üçin bolmaly. Hem çenki bir Hudaýa sygynmaklyk men seň agydamyz dämi? Bir Hudaýa görä bolmaklyk da bar hem asl towhid şu. Towhid anaska ura ýegane dani, emma towhidi hakyky anaska ura ýegane başy. Sen hemme zendigin Hudaý üçin bolmaly. Ýalňyşmaýan ýok. Günäkär bolmaýan ýok, ýalňyşan bilen toba etmeli, istigfar etmeli. Ýöne bir Hudaýa görä bolmaklyk, mesir zendigi musulman dogan, şoňa görä bolmaklyk gerek. Hop, beter uzak gitme, naşlada bolar edeýin. Wa aqimis salate li zikri. Idan inne saate atiyatun. Ey Musa, kıyamet geljek zat. Akadu ukhfiha. Men şony özümden de batyrjak bolýan Hudaý Taala. Indi Hudaý Taala bir zady ýani beter gaýymlapdyr da. Kyýamat aý geljek, ýene eger şuny batyryp bolýan bolsa, Hudaý men özümden-de batyrjaksyň diýipdir diýýär. Litujza kullu nefsin bima tes'a. Ta her kim çeken zähmetiniň barabaryny ertir kyýamatda oňa padaş beriljek. Yzyndan näme? Fela yesuddenneke anha. Eý Musa, kyýamata ynanman ýerler bardyr. Fela yesuddenneke anha. Şol ynanmaýan men la ýu'minu biha kyýamata ynanmaýan adamlar sen kyýamatdan din diýanatdan alyk galamasyň diýýär. Inşallah muň gürrüňlerini Allah Taala ömür berse inşallah indiki hepde berer. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.